Men adym Murat. Ýyllar boýy erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töwerine pişiklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýagynyna başymdan geçen wakalardan soň ählidat ýetgedi. Ählidady gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halak bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini özümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içen tova. Kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Näme ýüzüň salk görnýärli? O näme diýdiň? Ay, özüň bilen gepleşip ýörenýärli. Bir zatyň pikirini edýäne meň diýen öde. Täze gelen molum üýtgeşik bir öýüşin tawşyrdy bize. O nähili öýüş? Haýsy temadan? Erteriň haýyrly bolsun. Erteriň haýyr oglum. Erkeň haýyrly bolsun Murat daý. Murat daý, näme alyp satýaň? Näme? Bolýala, üns berme. Yeri, begençiňden uşak bolýanla. Ay ýokla. Efe, sen öýüşiň haýsy temadanly? Yakynyň tanıyan adamymyzy bir günüň dowamyny ýazarlap, hem de şoň edýän işlerini ýazmaly. Gazakly öýüş eken. Onsoň kim ýazarlajak bolýan? Onu aýdyp biljek däl. Men gitmeli wagtym boldy. Ýene görüşýänçä. Salamu aleykum. Erteniň haýyrly bolsun Ibrahim ağa. Wa aleykum salam Murat. Şahadiýan görnýärli ýagdaýlaryň çyk. Men äbeli durýdym ok. Beýdimi bir zatlara bar sende. Murat, sana näme bolýar? Ay ýok, işlat bolanok. Gece bir düýüş gördüm bolyn ýöne ýadyma düşenok. Ay, ün fermän. Günüňiz haýyrly bolsun.
Hawa diňleýän, näme hyzmat? Gaýş edýän bir çörek bersene. Alyň. Yetermi? Gidäýdimi, gözlemmi nanamok? Gynanmasaňynynmy? Soňuna teret. Sen näet ýokladym, he? Amsan bolsaň çöreň aratyna ýere näme goşup biler diýip soradyň, he? Sona, men şuňky saatlarymy sen pozup bilmersiň. Günüňiň haýyrly bolsun. Doň ýürek adam ekeniň. Görersiň entek görersiň. Bire kella ona oňuraýdym. Ay ýokly, entegem mulaýym guruluşdy men. Ferhat bu ýerde odan görnüpdiň. Senem odan düşüpdiň Ferhat. Şunun ikisini çykardyr. Bolýa, men Aýdar. Sen gidip barýarmy? Hawa badarlamakçy. Kim bilen gidýän? Bir tanışym bilen. Ýagşy, hewdaň oňsyn görüşýänçä. Maňa garaşýarmy? Ay ýok, gezmelep görün. Şey diýteni, gidip bilýäsmi? İşiň diýinmi? Elbetde. Anha, ulagym sen hyrmatyna taýyn. Geçin. Geç otur. Diýmek şatlyň sebäbi şu damrat. Entek görürsiň. Bu ýere gelen bir gowy boldy. Howada edip ýaryň muny ýaly. Hawa, Şerde oturaýylmy? bolýa. Bu ýeri ören oda. Kiçikkem kakama metrerdi. Kakama kofi içerdi, menim gablası. Inni iş bilen diýin çalmagy mümkinçiligim bolýan nädir? Hawa, sen çağırmadyk bolsaň entegem gelmezdim. Elmydama aljanyň haly görüşýär. Şu gedek bir arkaýyn guruluşaýjakdym. Näme barada? Merwe. Otly mendilinäki aýdan sözlem ýadyňa düşýärmi? O sözleri sen saklamak üçin aýtmandym. Men Goňşymyz, eýallaja näme Dinleýän. Bolýa häzir barýan. näme bolupdyr? Jaýmyzyň ýanyna biri bar diýe, ödem aklyja meňde ýa-diýe biz sorýarmyş. Belki kakan işgärleriniň biridir. Gorkup duran saat ýokdurlar. Mümkin şeýledir, ýöne gitmeli bolars. Belki kakama miçden tapyp bilmez. Senim dinläp bilmedim. Sağlyk bolsa ýene bir un gelýär. Bolýadam beri. Günüňiz haýyrly bolsun. Bizi gözleýärmidiňiz? Asım Şahin gözleýärdik. Men oň gyzy Merwe Şahin aýdy beriň. Kakanız bilen bağlı resmi namalamız var. On tölemeli bergisi galypdyr. Ýalňyşýan bolaýmaň. Bizden ýaly mesele ýok. Hanım, beýle ýagdaý bolmasa biz işimizi taşlap bir ýere gelmezdik. Görüňiz ha, resmi namalar.
Hoş gördük. Näme boldy? Mesele de çykdymy? İýde derle tölenmek beriňiz bar eken. Utandırmasaňyz lan. Bary ýok 5 gün geçipdir. Aýyň başynda tölejekdim. Gynansaňam tölemeli wagtyňyzdan 5 gün geçipdir. Jenabym, bizem bu ýere öz ýarymda gelemdok. Ýol başymyz talap edýär. Muňa aýdýanlar näme kaka? Eýit köçüklat ýoklugyydym. Mebiller alamyzda böleklerini haraplaşmak şertleşipdim. Ýonun ha şu edek 5 gün gijak alaýdym da. Aýyp etmäň dogonum. Ey Hudaý jan, goňşunyň öňünde matkara boldyk. Heýem beýle bir ynanmazçylyk bolarmy? Bolmany telefon esini ýatdaýmy ekeňizde. Onu hem üçin beýdiýäňiz. Jenabym bir salam teňkirämay. Dedim beýle gaharyň diýler ýaly uly mesele däl ahyryn. Onu çödürs. Bar öýde işiň bilen bol. Den mon çözjek. Owa. Eger siz oýa barsaňyz, öz güýpeňiz bilen gorkudan ýany bor. Oňsy men gidip çödülşäýin. Men öýüm bar ýol başynyň urlaşýaryn bolýarmy? Jenabym tarap düşünse biz üçin ýeňil bolýar. İşimiz özünde ýeterlik. Alyz etmäň, özümi düşünşür. Eger bolýar, gidesiň gelse gitde düşünşäý. Ähli işlem taşlapşylar ýaly ony qada wagt ýetirýänler. Me, al, özüm çödülüş. Ýere näme teres dursuňyz? Girin öýleýiňiz. Size de gep gurrun gerek. Girin öýüňiz. Bolon polk durşuny seredinle. Hani görke senemeýdiňiz. Meýilleşdirşimiz ýaly ha bolmady. Hawa. Meňe mişe barmal wagtym boldy. Belki ýene bir umyt. Meni şu işle meşgul olaýyn. Bolýa görşençe. Kömek edin. Halal edin. Elini ver. Elini ver. Uzat elini. Tut elimden. Tut. Uzat elini. Pol. Pol uzat elini. Pol. Ýa-daýlaňyz gowma. Elbetde. Ýol başyňyň ýerinde. Öz ýerini kim soraýar diýmeli? O meni tanamaz. Tanışymyň meselesi üçin geldim. Bir düşünçmedik bolupdyr. Gelenin haýır diýmek. Yer bolýa batgançakdan ýokary çyksaň taparsyň agam. Ha ol. Bağışlan. Ýa-me hyzmat dogan. Bir meselesi var. Şu hakda urlaşaýjakdym. Kömekçilerle gurlaşaýyn. Mesele kıyınrak. Gijak alyn bergi barada. Bu haýır tahawut. Murat, Mustafa ağa. Bu sen dükanyňmy? näme boldy? Gözleňiň okmy? Hawa, dukan menki. Menini sen öňkü samty hataplayan adamyň däl. Sen gollagyň näme boldy hemesem? Ağam aýdýanyň näme? Düşündiren Murat. Sen çalan şarpyň meni aklyma aýlady. Men özümi tanadym. Ençe meýilleň dowamyny özümi samsyklyga salyp kimin kimdigini tanadym. Şu görýän dukanyň haritler pulak hemmet sen gollagyň näme boldy Murat? Ýene beriň öňe geçer öýdäýmegin. Dostluk başga, sewda başga. Aýtwatyň içinde hataplaş aramyz bolunmaz. Ağam aýdýanyň näme? Sen guruluşyň nähili? Sen öňe beýle adam däldiň. Näme diýsem şonu etdi. Men özümden gönlüm hoş. Baş aýçaklaryň ýok bolsa pätelerme. Men işlem bilen bolmaly. Sen maňa düşündiňmi? Agam, menden size bir maslahat. Beriňiz beriňde gaýdybam şu gapa gelmeň. Menin başa bir iş tapsam bu yerden gitjek. Näme üçin? Agam, bu adam öz aklyna däle. Her gün haritlar sanaýa. Her akşam satuw depderlerini 2 gerek barlaýa. Erkekse jüýlemede marlajak aýol. İşin rowaj bol.
Mustafa näme güýmenýär? Tanışlyk teklip edilişine göreýleýärmi? Ne etjekler? Bizim işimiz şular bilen magly. Görmedik bilmedik adamlaryň näet bilenýär? Olaň ýarfy ýalançydyr. Olaň arasynda biziň ýaly iş ugruna gitmeýärleri bardyr. Adamlara inanmasan bolmada. Ýoksa näet ýaşasaň? Ene Hudaý işimi ugruna edip öýlenäýsem dagy 100 tane aşy doýurjak. Pulnuň gurrundan etjekler. Wagty gelse göreriz. Bu adam kim? Ýene ki sada adamdyr Mustafa. Näme diýsen inanar? Näme diýsen inanarmy? Hawa, yaradylış şeýle. Men ömrümde şunyal pek göňli halal adama duşman. Gözüne seredip, sen ýogalypsyň diýip bilsen, gün turup jinazasyny okamagdyr. Salam ağam. Men Murat. Salam. Sen kamgyn gurunlaň ben kulağıma degdi. Oğlanlarım sen pek göňli halal adamdan aýtdylar. Özüň bilýän, bu işler bagty işidir. Bu näme? Hayır, sana bolary. Näme öz dostumyza münasip ak ýürekli, pek niýetli ýatap bilmersmi? Soň näme boldy? Asalından şolar ýalynan gawat kelli. Bu biziň mümkinçiligimizdi. Evet dostum. Men diýen mollumyň şi. Murat, Allah senden razı bolsun. Soňum goňşysyndan sen bilen tanışmak isleýän bar diýip köňül mollumy habar berdi. Mustafa aga da men hakda hiç tat görlemedi berçe tawşyrdy. Köňül ilki rady bolmady. Ama güllerden boğulan şemelleri uğradamazdan soň radylyk berip görüşmäge başlady. Bu işimizin uğur alanlygyna menem ilki ynanmandym. Ilkedikler Mustafa bu işe howuk sala garaýan diýdim. Ýöne ol maksady okgunlydy. Menem sabırlyk bilen garaşdym. Benim işimizin uğruna varyanlığına hiç eli şüphe yoktu. Men onu anık göz yetirdim. Näme boldy Murat? Sen sorma dostum.
Köngül hanım ýanyny öýleýän ýagdy ören agyr. Oň ýeçe sır howlapdyr, derre Istanbula getirip özünim aýratyn hastahana ýerleşdirmeli. Bolana deri uğruna çıkarla. Menim her şu hastanadan gelýän. O ýerde maňa şuun puluňy getirin diýdiler. Ören çylşylmaýagdy, näme derkak? Sen näme derkak diýmeň näme Murat? Meselen deri çözmeli orta. Han bul. Yürü, bul çal. Şu yeter mi? Ağam yetermi kara ediyorsun yöne bile mokta. Yer bolya. Hastahana gideli. Çıktıcılarım şu yerde görüverer. Hani yürü, çaltarak yürü. Ağam sen köngül hanımın yanına var. O nimetçiğini bilmeyen otuyor. Onu da anlat değil ahirin sen düşünüyendin mi? Doğru aydiyam. Al şunu. Näme durdun? Şularalla hastahana var. Şu yerde de görüşür. Boğru ağam Allah senin razı olsun. Siz öğrenci var da adam ekinin. Öğrenci var. Bolya alam rahat. Gerek yerine ullanmacak oldun pul näme derkar ha? Hani yürü gittim. Derkar var. On maňa pullary uzadyşyny hiç ýadymdan çykaramok. Şondan soň ol seni gözläp tapmadymy? Merwe, men özüm eslemesem hiç kim hatta kakama men tapyp bilmez. Bu dogry däl. Bu bolýan zatlara sen günäkär däl ahry. Antanyň başyna her hil ýagdaý bolýar. Ýöne olar şonu da sabr edýärler. Näme bolada men ýene röýek oňla gürleşmeli. Sen aýdandan men okman Mustafa düşündirmeli. Bu işte taňa üstünliň arzuw edýän. Hani görelim. Ağırma vurayım. Abrahim ağa. Bana biraz pul gerek. Onu kadnadan alyanlarım. Bana düşündürmön gerek yok Murat. Hay şey diyen bey diýmesene. Elbette düşündürmeli orna. Bizim kimi bilir işte yatağırın. Bolya. Görüşýänçek. Sağ ol. Ruhsat verin gireyin. Ýagdaýyny düşünüreyin. Gep köpetmesene. O siz kabul edip bilmede. Dostum, garipliğin näme diýen siz bilen ýokmy? Häzir men mümkinçiligim ýok. Mustafa'ň özüne düşünürsem ol maňa kömek eder. O sana kömek etmez. Tizrak beriň berim. Diňe şeýseňiz bu meseleni çözersiňiz. Özüň bir jaýda görmäň ruhsat verin. Gel kardeşim. Mustafa, kiçirak bir meselem var. Size bergim var. Emma şu günler elmi ýokara. Biraz may berseňiz, jemlediğim siz bilen desine hasaplaşarım. Bolya doğan, bolya. Düşündürmen gerek yok. Mustafa, Allah sizden razı olsun. Eten yaxşılığınız hiç yadımdan çıkarman. Bollu. Bar işleňlerin bol. Berden arkayn bol. Ýakyň resminamalaryny barla. Oňa hiç nesini dagyrmadym. Bular ýalylar ýeki aýagynyň üstünde 40 kere galap bilýärler. Olaň bergileri ýatlaryny düşürtdüm, düşündiňmi? Aýdyşyny ýaly edem. Sen näme üçin dur? Mustafa ağam. Ben edýänim näme? Murat, men işime burnuň sokma. Şeysen gowur. Yer bolya görüşýänçe. Hawa ýoksa da beriň vermek unutmagyň bolýarmy? Gysy watyň içinde. Yer bolya. Feret, olar ayır. Onu yerine koy, ajaýyp. Suna hanım, edýän işimiz dogry däl. Sen aýdýanyň näme ýigit? Sen pikiriňçe men birine diýän ýetirermi? Hayda, bol işi batymrak bitireli. Men seni nahara çağırmaňa söz beripdim ahry. Can malam. Sabret, basym utularsın.
Kalkın sen aladan eder. Kim geldi ka? Dinleyen? Günüňiz haýyrly. Elimizde sizin jaý boşatmalygyňyz barada karar bar. Cemal ağa. Siz Mustafa ağaň sülçüsü mi? Owo. Men oň bilen edir şugun gürleşdime. Dökletem aldım. Size habar vermäni ýapdan çykaranlar. Elimizde karar şuň senäni görkezýär. Öý boşatmaly bolarsyňyz. Siz näme düşünýäňiz okmy? Şugun görüşdim diýip aýdýan size. Cenab meseleyi de çıkarma. Karar kanun esasında biz öz işimizi yerine getirýäs. Men şu yerde durkam isade et bilmersiňiz. Selim, oğlum. Oğlum. Tiz kömegi çağırın. Oğlum. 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 Berdin hemşek gördüm. Yavaş kıyırma. Kıyırma bolýarmy? Köşeş, köşeş. Meni nemsleyen Murat. Asalım kulağısı dinle meni. Dinle Mustafa ağam. Wagtyny meteňde ulur ýalňyşlyk etdim. Şu wagtda sen bilen gürleşmek isleýän. Sen düşünmedik zadaň bar. Sen ýel päýäp kürekli jomat adam näde beýleri hemsiz bolup bilýär. Şunumy aýdýan o wagtlar men bir bihepp bolup durun. Ýöne sen bolşuň birä gahar edip ýorguny ýakmak bolýar. Şey diýsene. Menini bire gahar edip yorgun yakýanmy? Sen şu çalan şarpyňdan soň meň başymda näler geçdi bilýärmi? Näçe adam meň üstümden güldi. Näçe gylar gülmek üçin maňa hat üstülen öýlenmek teklip etdiler. Owa, sen yaramaz adamdyň Murat. Eden işiň bolsa özüňden gelşikdi. Täk kürekli sadalymlaramyzdan näçe ýylyň dowamyny adamlaryň ýeňtemden gürüňler bilen ýüzleşdirdiň. Men ýürekden söýdüm. Hiç ilerlediş etmädim. Sen muňa näle garaýan? Sen erbediş etmedin. Aslında sen eden ýalňyşlyň däli. Köngül hanymyň ynjytmasy maňa hat agry diýdi. Ýalňyşda düşünýän bu işte köngül hanymyň daxily ýok. Ýaňramaň besesene Murat. Men görjem şoň gördüm. Sana pul beremden soň ylgap köngül hanymyň öýüne bardym. Dinleyen? Günüň haýyrly. Men köngül hanymyň tanşy. Oň eje sir gowdy. Siz onuň habarlysyňyzy diýip gapyňyzy kakaýdym. Siz ýalňyş düşünen bolmaly. Ýok, ýalňyş däldir. Köngül mogulum bolmaly. Dogry bolup köngül mogulumyň ejedi ýok ahyr. Ente o çağa kaýok bolupdyr. Ýatan ýer ýaty bolsun. Häzir nide aýtdyk? Gapyna maçanok. O göçdi. Şuň gyssagyl gidipdir. Menem bazardadım, onu görmem ýetişmedim. Aýtmaly atmamydy? Ýok, ýok. Diýjek dadym ýok. Dur. Düşünýänmi? Şu denanyň gözüne seredip aýdanlaryna akmak men diňlemeň nähil duýgudyny gözüne getirip bilýärmi sen? Negelimden näçe pullun geçenligine aklym çatmaz sen. Ýöne kulak as. Olaň hiç ýyly haýyrnam görmedim peýdatanam. Men seň oňda günäli. Häzir bolsa men şunumy aýdýan. Puluňy dayanma. Asla dayanma. Gerek dadyňyz barmy? Sag bolun uyam. Oğlum. Sen gutularsın. Gutularsın. Bile top oynamağa çağırıyordun. Menem işim var deyip barmanım. Sen bilen bile geçiren günlerimin sana aymanlığına öğren oynan yan. Oğlum. Sen hökman gutularsın.
Öz canım gurban etmeli bolsam da seni hökman halas ederim. Hastaxanaň otoglaryna uzak yatmarsın. Sana söz berýän. Sen yine de şotoğa girdin. Birden çıkarnamaydım yok. Öýlenmekçi bolýan bir tanşym bardy. Menem şo wagt araçy boldum. Gowy iş etipsiň. Oň sogagy ul bolmaly. Ýöne arlyga salmagy niýet edinipdim. Niýetim başa da bardy, ýöne şondan soň dünýäň iň gowy insany haýtydyr bir haýwan bilen ýerini çalşana dönni. Inne ol hiç kim ananok, hemmelerden gorkýar. Esdibalyň eýesi bolsa da oňa nefsiň agyrýar. Oň derdi baýlykda pully däldir oğlum. Oň kalby yaralanandy. Nädip? Sen ol adamyň iň ezi ýerini, ýüregini yaralapsyň. Onu sen ýalňyşyň däle başa barmadyk söýgüsi yaralandyr. Agyr, ören agyr ýagdaý. Beýle bolsa köňül moglum tapmak gerek. Oňa da adalatsyzlyk etdim. Köşeş oğlum. Eden günäňe hakykatdan hem wujdanyň bilen ökünýän bolsaň, olar sözmäge Allahyň özü kömek eder. Geçinni yat oğlum. Efe? Näme işleýäňiz? Sen yatmadyň oğlum. Ýok, öýüşlem okudum. Kimi ýerlejaň anykladyňmy? Hawa, ýerlawa başladym. Kim käwel? Aýtjak däl. Yer bolýaly aýdaýsyna, aýdaý. Ýok, aýtjak däl, ýitime aýtjak däl. Cemal ağa. Cemal ağa. Bütgeşme barmy? Lukmanlar asalamdan ýerdemki barlaga gelerler. Alada galma. Meniň üçin öýe gidip gelip ýetşermi? Elbetde. Biziň göz ulak bolar. Sag bolun. Ağam ağırma uğrayım. Bahar bol neyim Murat. Näme aýdarsyň? Näme bolsa hem zat gulaly ulluk. Bu näme? Merwe ýadyndan çykaraýdym ka? Andırlı. Murat.
Men gary öýüm kime gerek bolduka? Gereğiniz nämedi? Seyredin jenap, şu görnüşlerimiz var. Han seyredip göreýin hani. Ne bulan bahati. Durun, çekil öňden. Sen yalancı. Sen edenin näme? Bergime garaşak diýipdiň ha. Möhlet berjek diýipdiň. Üstüme adamy ýermäge utanmadyňmy? Näme edesmese de şonu derin. Ey menki. Açıkladyň bolsa çatraga aýta çık. Men çağam sırkow, agyr sırkow. Üstüme adamy ýermäň beset. Düşünýäň besdir. Sırkow çağam öýsiz galsa eýgilige garaşma. Sen çynyň aýdýanyňa näme etdiň anaýyn? Men köp gezek ağladym ha. Adam ol çağasynyň ýarawsyzlygyny ortaga goýup ýalan sözlermi? Özüni şeýle kiçeldermi? Sizden her zada garaşda bor. Özüň oğulyan Mustafa. Özüň oğulyan. Bir zat unutma. Oğulma bir zat dolandan maňa ýady saňa bolan oğudur. Sen bu sözlerime anlanar ýaly mende esas bardyr öýdýär. Bar başgalary haýbat al. Jenap Lukman, Diňleýän merbe, ýagdaýlagy näme? oňat. Sizden bir zat soramakçydym. Aýdy berim. Öten akşam getirilen çağa barada guruluşmaly. Maşgala ýagdaý kynrak boldy. Şeýlemi? Gynanýar. Bejelmedi kyn bolaýmasa. Näme kömek edip bilersiz? Pikirlenmäge maý ber bolýarmy? Boldy. Aýalyňa da köp salam. Bor aýdar, görüşýän çak. Boldy, sag bol. Merwe. Tawratlaryny aldyrypdym. Näme? Näme degini özüň gowul ýandyň. Murat. Näme bolýar? Näme bolanlygy belli. Şundan soň gelene jedetin gelse aýtyrjyň bolup bilerdim. Seni ağlanır öýdýärmi? Sebebi şu turatlarmy? Hiç de sorajak demi? Sorma köp banam däl ýaly Merwe. Hemme aýan boldy. Guruluşyp duranyny gözlemle gördüm. Bolýar, özüň bilýän. Soň ökünäými? Ökünmerin, alad etme. Eden ýaşylygyny unutmar. Bolýar dogan, bolýar. Ferizap, oğlum. Oğluma näme boldy? Köşeşiň. Elimizden gelen ne ders? Päsel verme. Dogan ýörani. Taşary çykaly. Korkuru zat ýok. Lukmanlar oğluny kömek ederler. Näme bolýan nur aýsalardy? Oğluma näme boldy? Oğlum Lukmanlara inandyňmy? Galandan Hudaýy beýir bagly. Bolýarmy? Hani ýör men bilen. Ýörani. Kiçirak şäherlikde şişim bardy. Indi olam ýok. Häzirlikçe näme etjegim bilenmok. Oğlumyň bejergisine de köp pul gerek. Äti ýaşlandyryşdaky pulmam ýetenok. Üstesine häzir öýümdenem çykardylar. Mustafa da zalymlyk bilen barym ýogum elimden aldy. Indi men nire gideýin? Bir çäre tapylar. Umytdan açdan oğluň edip bir kömegiň bolmaz. Menem seňe alyp pikir edýärdim. Ýöne puluň bolmasa hiç iş urna öýdenok. Cemal ağa. Lukman çağırıyor. Allah razı olsun. Çayınıza da sağ olun. Noş gördüm. Alo. Murat. Oğlum mektepden arkaysana. Senem bir mektebe bak orada. Täze mogollum gelipdir. Oň bilenim tanışmaly. Belki aýtjak zatlar bardy. Bolýaje, bolýar. Çağaňyzy gözden saltsaňyz Jemal ağa. Keselik üçlenipdir. Men näme et bilen? Sen elinden geljek zat ýok. Çykdyjlaryny görünsiň. Tülemäge ýagdaýyň barmy? Yok. Ýagdaý haly sagyrmy? Häzir kynçylyklary maslahat etmen geregi ýok. Mundan soň Ferizap bolsaňyz da.
Murat dayı, näme yerliň? Sen iýdiňden, berha barmy? Hemme zat gowy. Teret biziň täze oğlumuz gelýär. Köňül hanım. Köňül hanım. Täze oğlumuz sen nerden tanıýan? Biz tanışmadyk. Efe, bardan ulagam men biraz işim bar. Bar. Biraz wagtyňyz barmy? Sen bana hiç aýtjak dämi? Sizi kutlamak misleýäňmi? Şu wagtlar edýän hereketim manyna düşünmändir. Men düşünmeýän bir zatym bar. Şonuň soň Mustafa size duşmandyr. Men bir arlawçydym. Ýöne siziň oňa bolan duýgularyňyz hakykat taýyrin. Ýöne siz soň näme üçin duşmadyňyz? Demek hakykat eleken. Şo günler men üçin iň agyr günler boldy. Mecburi ýagdaýda göçmeli boldum. Zaýym töleginiň çökdür bolanlygy üçin kärdeşim oýuna 3 aýlyk yerleşmeli boldum. Soňra da Mustafany tapmadym. Jaň etsemem oň belgiler jogap bermedi. İş ýerine bardym, o ýerim ýapyk eken. Şondan soň oň göwüne yaramanlygyma düşünip galdym. Ol öz ýalňyzlygyna teselli gözlenmeli. Belki de o menden daşlaşmak makul bilendir. Menge den ýalňyşma siz şäherlikde boljak bolmaň. Siz bile duşýan wagtlar Mustafa'ň size bolan doýgusy päkdi. Men oňa güwäde geçip biljek. Inniň parky ýok. Siz öz günäliňizden saklanmakçy bolsaňyz döwür edýäňiz. Ýöne meni goşma. Käşke öz günälimiň jedasyny özüm çekledim. Gynansamam başa bir çekýär. Men siziň biraz wagtyňyzy alyp bilermi? Näçe? Siziň görmeli adamyňyz bar. Bu oğluncuň ady Selim, agyr sarkow. Eger kömek edilmese ömrüniň garan günlerini hastahana otoglaryna geçirmeli bar. Men bilen näme daxly bar? Mektep okuçdymy? Bolubam bilerdi. O çağan gutulup gutulmajagyny diňe Allah bilýär. Eger mümkinçilik bar bolaýynda da ol Mustafa bagly. Sen men Mustafa bilen görüşmek isleýän bolsaň gaty görme, onu başarman. Näme üçin? Size düşündürdüm ahyry, hemmesi men sebäpli bolandygyny. Sen düşünmedik zadyň bar. Sen urgy Mustafa üçin nenengse agyrly bolanam bolsa, omuň üçin daş töweregini näkerledi. Hatda ähli adam zatdan kine saklady. Mustafa'nın ona haqqı ýokdur. Menden kine saklamaga asla haqqı ýokdur. Dogry aýdýar. Siz adamlara inanmagy başardyňyz, emma o başarmady. Bu zatlara sebäpkär men näl? Düýüp sebäpkäri siz. Mustafa'ny bu hala getiren ýürek ýarasy. Şu sebäpden sizi şu ýere getirdim. Inansaňyzam, inanmasaňyzam bu çağajaga siz kömek edip bilersiňiz. Hoş kalın. Halepam, çağan ýagda ýagar. Näme kömek edip borga? Kakadyn bilen gurlaşdym. Mümkinçilik petre eken. Men pikirimçe ýaşaý şadelerin petrek bolmaly. Bärde uzak saklap bilmez, öýünü guratmaly boldy. Owa. Ýöne öýünü gurasygama haflan ýagda ýagyrlaşar. Beň ýagdaý. Dogrudanam şeýle ölen kyn ýagdaý. Näme ýüzüň salyk? Iysen oglum. İşdemiyor hoca.
Näme bolýar? Başyňa ýene bir iş düşdümi? Öýüşlerini tamamlayan mı? Hawa tamamlayan ören gyzykly bolýar. Tamamlandırdan bir de okap berersin de. Efe, nahar torguna bolýarmy? Oğlum, sana näme bolýar? Bir görseňe sen ören şadyan, bir görseňem gamgyn. Merve. Gülmesene. Oğlum, öz hereketinden utanýana meňzeýäňdi. Beýle däl. Merve bilen sözümi de adaşdy. Ýalňyşmasam başga duşýan bar ýalok. Özü bile gürleşdiňmi? Yok, suwrata düşüpdirler. Şolary gördüm. Düşündirmek isläme ogaça. Ýatlasam bir ýyl gaharym gelýär. Özüňden toslap tapyp ýüregiňi çyşyryp bermede gitdi, özü bile gürleşdi oğlum. Özüň allap oturmada. Merwe, kakan geldi. Kawulhanada garaşa. Näme? Sen meni ýeke oýanma oğlum. Men ýalňyz galmalymy? Kakaň muňa näp çydar? Näme bolany da düşünmedim. Birden kellem ağrıp başladı. Ýüzüm ot ýalgydyp gitdi. Sere tap bol kaka. Akşam näme edin? Kendi da yemedim. Yeňilje garwanynym gyýdy. Onu näme üçin ganmatyşyň beýli ýokar galypdyr. Dur! Dursana! Durani! Dur, kim sen? Dur! Yara getirýdina. Taklaň ony! Tutun! Taklaň ony! Näme bol jenam? Garankydy bolun birden daň atdy. Näme uklap ýatyrsyň? Näme ýatyrsyň? O haranda da yaralyk kaçdy. Ya. Meni işim gaýtdy. Yok. Bu ele kökman meni jenaýete çekerler. O kimdike? Talaňçymy, ogrumy, kim ol? Dur kaka, men ol adamyň kimligini bilýän. Goýsana gyýdym, goýsana. Näme salygsyny bilýänmi? Niden tapjak ony? Men tapat. Alo. Murat, dinle meni. Yaragsyz çagajyk bar, şoň kakasy, o kakamyň ýaragyny urlady. Birden bolmasy diş bolaýmasyn. Sen maňa nanmasaňa men saňa nanýan. Sen oň öňüni almaly. O kakam üçinem ören derur. Düşnükli. Sağ ol Merve. Bilýärmi näme? Sen öz pikir etçiňdenem artyk adamlaryň saglygy hakda pikir edýän. Kakaňa şo dukanyň oňuna duşmanlygyny aýt. Näme boldy? Saňa mebel dukanyň oňuna duşmanlygyny aýtdy. Polya, yür, gittik. Murat, oğlum näme bolýar? Bu wagt nire barýar? Düşündirmäge wagt ýok hoca. Ören wajyp mesele. Beýle nähil wajyp mesele bolsun. Dünýäde iki mesele bar. Biri ýaşaýyş, biri ahiret meselesi midir? Üstünlük kemraň bolsun oğlum. Tagaman gitip gel.
Cevap ver. Telefonu cevap ver. Dinleyen, Mustafa dinle. Yanında Cemal var ya. Kaçın. Caydan çıkıp gidin. bu ne emmoğlu? Yine ortotlama mı? Bu edep özüne Cemal şehir gidiyen mi? Ağam dinlesene ağam. Ağam. Alo. Alo. Cenabım. Men Murat. Siz geliyorsunuz mi? Vah Murat. Bu sen yine bir hokkan mı? Ceppar. Oğlum son oğlum. Vazifem gidiyor elimden vazifem. Cemal. Cemal dur. Dur Cemal. Ne düşündürmeli? Bu olyan vakalar şu zayın içindeki adam sebepli olya. Men onu duydurttum. Senin başına düşen iş onun başından geçti. Hazır kereketin çağına peydası olmaz. Bana yadırın pulu gerek. Çağam için gerek. Çağan haram pullun halat etmekçi mi? Deyitme Cemal. Oğlum senin razı olmaz. Mustafa'nın kereketi yanlış. Yönü hazır senin ulu yanlışlık ediyen. Bu işten elini çek Cemal. Hala dedim. Gel. Kömek edin. Gel. Elimden tut. Elimden tut. Ben halat etmedim seni elimden tut. Gel. Gel tut tut. Tut elimden tut. Ana naymana. Tut elimden. Tut elimden tut. Tut. Tut elimden. Gel. Gel gel. Mustafa. Sana düşünürecek oldum. Ağır günlüğüm ma dedim. Kömek et dedim. Emma dinlemedin. Özün ölümüne el uladın. Meni ağırlaman lälin. Näme ýalňyşypdyryn mı? Ennem karşımda durup men janyma malma kat edýän. Öz durmuşyňa kanagatyn ýok ateň. Sen öz başyňa bela satmalýan. Oğlum ölýä. Oğlum, men sana aýdypdym. Eger oňa bir zat bolsa, seni mamanyny almarsın. Okla bar pulun bana. Bu hereketlen oğluna peydası olmaz. Özün ağlama. Kahır edip on kanına kalma. Sana öldürme diýmäge gelmedim. Yönü, bu adamın ölmeden öňünçe bilmez zatlar var. Şolara aýtmaga geldim. Göňül, Ören üýtgäpsiň Mustafa. Yüzüň nur açypdyr. Sana käbir zatlar aýtmaga geldim. Ejemiň hastalygyny sana aýdan men nälim. Göçenligimi aýtmakçy bolup jaňysem telefon açyrdyň. Gözlep tapmakçy bolamda da salgyň üýtgeden sen nämedin? Häsiýetiňi üýtgedip adamçylygyny ýitirmek näme gerekdi? Bulun hemmesi özüň anlamak, çünki senem hasaplaş bilmejek işiň bar. näme dol? Maňa bolan söýgüň. Sen şoň hasamy berip bilermiň? Bir gezek sormak aklyňa gelmedimi? Ýene de men söýýän diýedim. Hal sen şo söýgüň? Men sen söýmänmidim. Diýmek men sen söýmändirne. Görýärmi şulary? Şunun hemmesini sen üçin etdim. Öz ellerim bilen. Öýü ödüners. Şular bilen için bedär söýtdim. Men sen söýmändir. Durmuşman puç boldy. Senin sondiň adamlar olan gaharym barly. Hiç bir adama inanman ýaşamaklyk nähili edýekdir ýanyny bir bilýärmi? Sen beýeti özüňi çektirdin. Cemal. Dur oğlum dur. Derrew ýarak ýatyr. Aklaň aýlyn. Balaňdan aýry düşediň elýämi? Hudaýy onuň. Oňa garşy isleň oğluňa da haýır bolmaz, özüňe de. Cemal. Sen oňut haka Cemal. Göşüş. Ferhatlyk bilen ýatyr ýaragy. Hay berekella. Tutuň muny. Ýöräni.
Cenabım, näme boldy? Oňun 5 ýyl jazasy barmy? Oňa da sen sebäp berme. Hawa. Döşnükli. Senem gabahatlyk bolsa kaptalyna bardy. Hawa. Seredin amuňa utanman hawa diýip dur. Seni maňa saýlap tapdylarmy? Her bir daşyň aşagynan çykmaga mejburmyň sen. Allah can, sen maňa sabır bere gori. Oğlum, can malam, gutularsın. Cemal, Murat dostum, ýagdaýlaryň nähili? oňat, asım komissaryny sapladım eken. O men tutsaw et bilerdi. Adam komissar mert adamdır. Dünyada oňa taý geljek ýokdur. Halam balajak. Ýagdaýlaryň nähili? Ýagşy. Oğlum gutular Murat doğan. Nesip bolsa. Nedip boldy? Salam Murat. Salam. Seni görmäge geldik. Mustafa sana aýtjak zatlar bar. Biz bir zada göz ýetirdik. Sen maksadyň näme bolanyny da biziň taşmamyza sen sebäp boldun. Sen aklыңdan şeýle pikirler çykmadyk bolsa, men seni dem gaýda okaýa turardym. Menem täsir bolmadyk sada durmuşda ýaşar ýörerdüm. Dogrusyny aýtsak bizi aýryşdyranam sendim. Täzen duşmanyňyza da sen sebäp boldun. Gepin tümmek ýeri biziň başymyzdan geçirilen hemmesine sen sebäpkärsiň, Murat. Murat, menden razy boldum. Erwet bolmak aňsat eken. Özüme moňa duçar bol. Adamlara ýagşylyk etmegi, bagyşlamagy, hem de başla diýmegi senden öwrendim, Murat. Men senden razydyr. Mustafa ağam, oğluma gerek çıktıcılar özüsün aldı Murat. Men olsa onu öldürmekçi oldum. Aslında öldürdüm. Benim bir Mustafa'nı öldürdüm. Yak niyetli, açık göňüllü, adamlara anamlı güler yüzlü insandı. On yerine gelen bir zalim oldu. Yalnız, çaresiz. Sen şonu öldürdün. Nesip bolsa selim gutular. Basym men okuwçymam bolar. Nesip bolsa. Şeýle dem selim. Omol. Ine men tanayan Mustafa'm. Ene Murat taý milli. Biz taýýar. Başlap bileriz. Sağlykmy? Efe bize öýüşini aýtyp bermekçi. Ha, dinleýät onu. Agyrdan usarlara çyan nitene. Onu başlayan. Han dinläýin. Men öýüşimiň temasy Murat taýym del. Murat taý, şuna taýdan tanıýanmy? Çağacık näme etmeligini bilýär, edem ondan sapa galyň adajyk. Şuna taýda ýer bilen turdy. Dogry. Köçe çykyp bilki bilen äpişikler kowalady. Soňra dibiller taşlap geçdi. Soňra Murat taýymyň dukana gelýänçe dogry ýöredi. Dukana gelip dilegçi kimin hereket etdi. Soňra dukandan çykdy. Bir salim Murat taýym bilen Meruyamy ýerledi. Ondan soň men bilen mektebe gitdi. Mektepden gelemden soňam Şuna taýda hassahana barýan eken. İlk hassa dürüýtdim. Ýöne däl eken. O taýda bir otağa girip eli suratly çykdy. Asyl sen meni ýerledin biheppe. Men temam şeýlede. Kemal. Soňda surathana girdi. O ýerden çykdy. O ýerde suratçy olanan soradım bolan suratlaryň görnüşini ýetketipdir. Men oňa düşünmedim. Şondan soň suratlar Murat taýymyň dukanyna goýdy. Eden işine begenip ýylgyryp çykyp gitdi. Otardy. Näme boldy Murat? Bir baglayan daglaňa gar ýagdymy? Sona!